Ondan-mundan gümür-ýamyr edip otyr, ony dört-bäş sany gök köýnekli ýalpyldap gelinler geçip barýardy. Ýöne o döwürde sähelçejik zat etjek bolsaňam gol aşmaly diýýärdi. Muň ýaly hezillik ýok. Hemme zat içinde däl diýýärdi. Bize-de berýärlermi? Hawa, sähelçejik zapraka etjek bolsaň gitmeli. Aý gelin-gyzlar ýalpyldaşyp geçip barýardy ýany. Ýaşululaň biriniň başy boşmy, bilmedim, bu doganyňky ýaly maňa göwni gidişýär, göwni gitdimi? Saklanybilmän ýa gapdalyndaky oturanyň böwrüne dürtüp diýerdi, Äläý, Anna şo barýan bir gelinleň birine lak atsa näme diýerkalaý diýdi welin-de, oň jany bokurdagyna geldi diýerdi, Serdar ýaly öýdäkisinden gorkýan bolmaly. Ow, näme oň äri bolsa geler damagyňy çalaýar-da, gorkaňokmy diýdi welin-de, Ýaşulyň göwni bir ýaly ýerde. Näme-ow, otyrka hemmesi ärli bolmaly diýlen zat ýog-a, içinde birdir ýarym meň üçin galanam bardyr-ow oň diýip-de, Jeka ýaly gök köýnekli gelne aşyk bolup ýaňky biziň Gaýtarma diýen aýdymymyz uly şowhun bilen şo ýerde dünýä indi diýýär, häzir menem başardygymdan ýerine ýetirip bereýin. Gaýtarma gelinler, gyzlar gaýtarmalygyňyz ýadyňyza düşsün. Ol barýan gaýtarmalar ýaşmyka ýa ärinden kiçi bagry otmyka? Baran ýigdi şeýle goçaklarmyka jakgyllaýşy janym aldy gaýtardy gaýkyllaýşy duşum aldy gaýtardy. Depä çykyp-a köýnegi ýalpyldar, aşak düşse akja köwşi tirkillär. Işedene on barmaklar şyrşyrlar, şyrkyrlaşy, janym aly gaýtyrmy, gaýkyrlaşy, huşum aly gaýtyrmy. Howala! Aşgabadyň salkyn-salkyn gününi Ýa görerin, ýa görmen men ýüzüni. Şo bolşuna göwün ýuwutýar diýýär. Gaçyberse ykrar etmen sözüni. Jakgallaýsy, janym aly gaýtarmaý. Gaýkyllaýsy, huşum aly gaýtarmaý. Hat ýazaýsa gaýtarmaryn yzyna. Jakgallaýsy, huşum aly gaýtarmaý. Gaýkyllaýsy, janym aly gaýtarma. Ha! Çaýkanyşy, ah gülüşi, ýylgyryşy janyň alar gaýtarman. Aý tüweleme. Berekella berekella.